Indi hatmyň ahyrky duasy bir aýlap hatymdan çürim muketleri ýazyp, mahsusen şi gijede owadan formada bergüzar bolsun diýip zähmet çeken hademe doganla filmberdar doganymyz, daşarda bir aýlap maşynlardan çürim habardar bolan nigehban doganlamyz we hususen-de, Namaýende muhteremi, fermandary muhterem, muawini fermandar, şähdary muhterem, şoraýy şäher, serheng Elifer, fermandeýi niruýy intizami, birnäçeli müridimiz bar, müşgilli doganlarymyz bar diýipdirler we beter-de şu otyn adamlaryň hemmesiniň hakyndan çürim ussady muhterem El-Haj Abdul Jelaleddin Ahun Kary Behleke doga etmeli. Ilahi amin. اللهم لك الحمد كله لك الشكر كله يا سلطان العالمين يا ذا العرش العظيم يا ذا الجلال والإكرام يا إله العالمين صل وسلم وبارك على عبدك نورك حبيبك قدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه عدد ما أحصى كتابك يا ذا العرش العظيم Hudaýa şu duran jemagatlar içerileri bilen, dost-ýarlary bilen, il-günleri bilen tamam dogada bolaweriň diýerler, doga et diýip tabşyrarlar, yhlas ederler, mähebbet ederler, ýortup bererler, her ýerlerde bolsalar-da, din, dünýä, ahyretlary abat bolup, haýyr maksatlaryn ata edip, müşgiller aňsat bolup, ýürekler giň bolup, Iman baýlygynda gülüp ýaşamak nesip et. Iman baýlygynda ýaşap, aklymyzdan çaşman, döwrümize ýük bolman, jan berip, iman baýlygy bilen mäşer meýdana girmek içerlemiz bilen nesip et. Hudaýa beren nemetini bizden al. Hudaýa beren nemetini bizden al. Hudaýa beren nemetini bizden al. Nauzu bike min zewali ni'metik. Tamam muşkilli maryz dogan, maryz saklap duran we kynçylykda aldyrap duran, titräp duran, horlanyp duran we her ýagdaýlarda bolsa dünýämiz ahyretimiz rahmet ahyňdan aýyrma ýa Subhanallah. Hudaýa rahmatyňdan umydywar. Hudaýa azabyňdan gorkýan. Allahumma aslih wagfir warham ummete seýidina Muhammed sallallahu aleýhi. Rahmetike ýa erhamer rahimin. Hemmäňize Taňry ýalkasyn aýtýas. Din dünýeleriňiz.